Isa ol ýerden çykyp, Sur şäheriniň töweregine gitdi. Ol bir öýe bardy we hiç kimiň bu barada bilmegini islemeýärdi. Ýöne muny gizlin saklap bilmedi. Kiçijik gyzyny arwah-jyn eýelän bir aýal Isa hakdaky habarlary eşiden badyna gelip, onuň aýagyna ýykyldy. Ol aýalyň asly Siriýanyň Finikiýa ülkesinden bolup, ol ýahudy däldi. Ol gyzyndan arwah-jyny kowup çykarmagyny sorap, Isa ýalbardy. Isa oňa, Goý, öňürti çagalar doýsun. Çagalaryň çöregini alyp, itlere zyňmak dogry däldir diýdi. Aýal hem, Hawa, agam. Ýöne itler hem çagalaryň saçak başynda döken çörek owuntgylaryndan iýýändir diýdi. Isa oňa, Bu sözüň üçin, bar, gidiber, arwah-jyn seniň gyzyňdan çykdy diýdi. Aýal öýüne baranda, gyzynyň arwah-jyndan halas bolup, düşeginde ýatanyny gördi.